İlki Haşiden dostumuzun hürmetine Söýgül şahyrymyz öz döwrüniň magtumullyň ada beýik ada eýe bolan Kerim Urwan Efesiň ýaşlyk dramasy. Aýdyndan bolsa ýigitlerimiziň ýaşlylygymyzyň hürmetine Musa Peýgamber hakda elki saýdymny aýdyp berer. Şahyr belen söýgüň öňünde epip goşadydymy te ölünçem okarn paýaman aýdyny durmuş romantika gaýgy gam gussa siz üçin ýatdyr ýöne aýralyk sözüni agdamaň dostlar aýralyk sözü hiç haçan hiç ýerde agdalmasyn sebäbi ol söýülmeýän elhenç bir zatdyr diýip şahyr özüniň oglanyk ýyllary ýigitlik ýyllary tejen topragyny gaňaly moýunny söýgüsini ýitiren toprakdy şu boş güýni ýadygar goýdy. Dinleň, din jalyň adamlar. Gaňaly moýunny tejenne galy Gaňaly moýunny tejenne galy meniň ýigit wagtym seniň gaýdy wagtyň Ökgesmedi ýylgylar içinde galy meniň ýigit wagtym seniň gaýdy wagtyň meniň oglan wagtym onuň gaýdy wagtyň Ayıt köpölüyerdi Gidiyenler gelyenler kat köpölüyerdi Toylar adalyardı yat köpölüyerdi Menin yiğit wagtym şuwal gaýdy wagtyň Keteliň içinde adal köp wagtyň Derdim geregim Şen boldy oýlan Seret Ehli diýen duşlaryň başlary boglan. Sen diýerdin garap barýan bey oglan. Ýigdiň öz wagty bar. Gaýdyň öz wagty. Gözlerimden gittim tamam saat vakti Attılar maşina titittin ağlap Kopulup tuttular kolumdan bağla Balmedilim gittim kıydımdan ağla Gök kurtulum olsam henil kıydı vakti Gök kurtulum olsam yentek kıydı vakti Doğru ayarımdan dolanın sen son Minki bolsam minki del olsam Şonda min diptim sen bagtly bolsam Hemem meniň bagtym hemem öz bagtym Hemem meniň bagtym hemem öz bagtym Ana şol wagt Gözlerine görününci Gözlerinden kaçtı Üçlanca küncü Son kaçtı dördüncü Oton beşinci Şonla şon mert vakti Herkes yedi vakti Kimde olsa sana sataşan kişi Çağılan baktığına tav olsun başı
Yöne sen başına sadaysa kışıyım. İcaya uğrulmaz mı? İcaya uğrulmaz mı? On günlüğün vardı. Arada aylandım tijin yerlerine. Arada aylandım tijin yerlerine. Yaşlık yıllanmadan geçin yerlerine. Yitirdim gün yaşım kaçın yerlerine. Yitirdim bir gece bir günlüğün vaktim. Geçiptir bir gece bir günlüğün vaktim. Kanlı kim otur önkü yerinde. Ol dünyada yatır önkü yerinde. Bir tapmadım dadım önkü yerinde. Mirin yiğit vaktim çuval kıydı vaktim. Ketenin içinde kadar köz vaktim. Ya bir tapmadık vadım, bir tapmadık vadım, bir tapmadık vadım önkü yerinde. Mirin yiğit vaktim senin kıydı vaktim. Ketenin içinde kadar köz vaktim. Ay benim Durgut vaktim onun qad vakti. Hey